Hormatly iman maýlygy özüne berilen türkmen dogallary. Bernamamyzy Ustad Haji Abdurrahman Ahun Tengli Tananyň öz ustady bolan Hazreti Yar Muhammed Ahun tagfirlaryň magamy şamykyna bagyşlap, tagfirim adyna düzen goşguty bilen soňlaýarys. Bu goşguny Ustad Haji Abduljabbbar Ahun Badragynyň ýokumly sesleri bilen dikkatiňize hödürleýäris. Ýene bir bername bilen huzuruňyza duşuşýançak baryňyzy beýik Allaha tapşyrýarys. Hoş Allah yarınız bolsun. Musulman Kasra mı da ne?
2015-nji ýylynyň iýun aýynyň 20-sine we mübarek Ramazan aýynyň 3-nji güni öýle namazynyň soň faniden bakyga ýolagçy bolup janyny hakka teslim etdi. Bu serweriň dünýeden gaýtmak habary barçany gynandyryp, ýüreklerde unudulmajak gamy goýdy. Gelinni bu seferiň ýygnagyndan alynan filmleriň bir näçe bölegine seredeýin. Hormatly iman maýlygy özüne berilen türkmen dogallary. Bernamamyzy Ustad Haji Abdurrahman Ahun Tengli Tananyň öz ustady bolan Hazreti Yar Muhammed Ahun tagfirlaryň magamy şamykyna bagyşlap tagfirim adyna düzen goşgusy bilen soňlaýarys. Bu goşguny Ustad Haji Abduljabbar Ahun Badaragynyň ýokumly sesleri bilen dikkatinize hödürleýäris. Yine bir bername bilen huzuruňyza duşuşýançak baryňyzy beýik Allaha tapşyrýarys. Hoş Allah yarınız olsun. Musulman